Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçyları görüşüňiz ýaly tanış ýüzler atly gepleşimiziň ýeni bir täze siziň bilen. Biziň bugünkü gepleşimimiziň tanış ýüzi bolsa, hemmämiziň tanaýan alpbarjymyz, ýaşlyk teleýiliminiň alpbarjysy Atagel Rejep Guleýew. Şunlar sizden hoş gördük. İşinize ulutun kör ardu ediyaz. Canın sağ olsun, iyiliklerle tomoş ediyaz. Bu bir kanıda tuvaleme. Bundan öyle sınıfına emağı dolsun. Çağıranız şunem sağ olun. Geliniz şunem size de köp sağ olsun ediyaz Atagel. Sizin hem işinize üstünlük ardu ediyaz. İyiliklerle tomoş ediyen diyemekten bilýän biziň gepleşimimiň şertlerini dogrudymy? Tanış ýüzler gepleşimizde tanalýan ýüzler gatnaşýar ýaly, ýangaýşymyz ýaly hemem 3 minut wagt berýär, ýörebereli. 3 minut wagtyň içinde size 25-den sonra taýynladyk. Şol 25-den sonra iň bolmanda 20 sanagyna dogry jogap berip ýetişdiňiz. Siz biziň şu gepleşimimiň ýeňçisi bolýaňyz. Hatgowy. Eger-de 20 sanagy soramyza dogry jogap berip ýetişmeseňiz, ýeňilýäňiz we dörejelik taparymyz bilen biz size bir şert berýär. Şu şertimizi berjayet meli hawa bilýän bolsaňyz, onda taýyn bolsaň wagt gidermän gön soraglymyza başlaýarylmy? Bolýar, başlaýar. Onda 3 minut wagtymyz gitdi. Atagelle şuna çenni iň begenen zadyň näme? Şuna çenni gelip ýetende iň bir zat ýatdan çykmaz. Goýdun ulan çağalan dünýä ýene uni. Haýsy haýwanlar ýatanda göz açyk ýetýärler. Balyklar. Iýleýän zat gyzyl reňkde de bolýar, ýaşyl reňkde de, gara reňkde de. Rediskidir, şun orada. Gara da, ýaşylym, gyzylym. Geç. Biziň bedenimizde bar zatlaryň biri boýy beýlenkilenkiden kiçem bolsa iň ulsy diýär. Dil, burun. Ýok, beýlenkilenkiden diýsek diýmek näme bolar? El. Elde näme koýadýan? Barmak, dyrnak. Hawa, başam barmak diýjek bolar. O nähili iş? Diň 2 sagat. Onu öňe eşitdim. Nemeler? Sudýalar, futbollar, Hawa, futbolun sudýalar. Öňüňizde mihman ýerleseňem koýadýanyňda kola we tuşanka we miwel tordyň we birinji näme açasyň? Kapyny açar. Ýok, olar öýdi. Kaladyny açar. Kaladyny açarsyň. Bir wagtda söýgü diýilen zadan ýaňy masaýl. Hawa, bot bilýär. Bir wagtda söýdüň seni. Bot bilýär. Söýli ýakda 8 sany. Oturýan skameykalar bar. Şoň 2 sany renklediler näçe galy? 6 sany renklenmedik. Näme üçin? Renklenmedik 6 Ya sany. 8 sany renklerini näçe galy diýip soraýan men. Ha, hemmesem renklenmedik. Hemmesem dur hiç tadım bolanok. Näkili burun iýs almaýar. Ýapyk burun. Ýok, näme zadyň burun iýs Ha, almaýar? neme? Ay, islendik bir dadym burnuna, şuň burun ýeli. Şuň burun ýok. Bir dadym çünki burny. Esasy näme burun bar? Neme çäýniň burny çünlügi. Adamlar bunu iyi biçmek için satın alýar ýöne, iýmeýärler onu. İyi biçmek için satın alýan zat ýöne iýlen ogul. Näme ka? Bilemem. Näme iýersiz? Näme de iýer? Taryakada, ha, taryakada jamdy. Kanatsız uçýar, gözsüz aglaýan bu bir matal. Kanatsız Uçýar, uçýar. gözsüz aglaýan. Neme bulut. Bulut. Haýsaýdym için hat köpdiň diýen Atagelle. Ay, kan hemmesem diňler. Birini aýdyp bilmeýän. Ay, hawa hemmesem diňler. Gämi 3 adam bar ya, gämi gyşarýar, ýankyň üçtem ýykylýar, ikisiniň saçy ör bolýar. Näme ikisiniň saçy ör bolýar, üçte ýykyllar. Üçte ýykyl bir saçy ýokdur da. Hawa. 4 sandiş var, hemişe nakarýamyzda ýanymyzda. Neme wilka? Çarşaf. Kädi miwelere degişlimi ýa gög önüme degişlimi? Käbir gögönde käbir miwe diýär. Dogry jogap adam. Miwe. Miwe. Gat ýaxşy ýapdyr, kagarga nähili agaja gonýar. Gonur. Neme öl awasy gonýar. Bir soksaram sen ýeňi jolnyň bir söz berip sözünde durmasa, näme dersiň? Halaman şonu. Gatnaşmarsyňmy? Ýok gatnaşan ýöne ha. Dur ber wagtymyz boldy, sen ýeňi jolnyň 20 soramyza dogry jogap berip ýetişdiň hawa. Bir söz berip sözünde durmasa, gatnaşyň kesersiň. Ýok, gatnaşyk kesmek däl ýöne şoňa bolun bir punktualist diýär adamyň garaýşy, nazary bar. Bir söz berip sözünde durmasa, ýa sen şoň umyt baglaýan, sen bir zat şoň haýyş diýende. Eger şol haýyşdan bitmese onu soňam özüňem bitirýän, ýa bolmasa başga bir ugurlar boýunça bitirip bolýan ýöne söz berip bellek goýasyn şolaryň şeýle diýen. Sözüňde durmalyk, gowy däl. bolyan da bir ulan plan yerde görüşeli ya da plan vaqtda görüşeli. Gelecek deyip gelecek deyip can edip gele ulemak
Dip aydın oklar yani. Aytman ýöne şeýle neme diýen boldylar, onda dogry düşünipdi ýöne bir barjak diýip jaň alman ýa-da şol sebäbini gelmedigiň sebäbini düşünürmän, raýatna şeýle gaçyp berdi ol goýat eder. Her kim kerkeli. Sen ýeňi bolmaň atayly bizim şol gepleşigimizde senden ýeňi bolmaň da men garaşadym gelýär. Şol üçin şertem taýlaman ýelim men bu gepleşige ýeňi bolmaň. Ýokdan burada aýtmalar diýip. Inni şert bermän geçtik gepleşigimiz biraz gyzyk gaçça diýip pikir edýän. Senin bir owadan sesin bar, owadan goşgulary goýan. Şert diýip hasap etme ýöne gepleşikde tamaşaçylarymyz gyzyklanyp, höwüslenip dinläjek bir goşgularyny okap bersen degen erdik. Onu ýöreň hemmemiz owadan fona baraly, owadan fonu okaly. Ýer. Owur okuyan goşgularymyz bar, Gurbannadar Editowň goşguty. Seher turup Silýüňe çağaňy päkliginde bolup bilseň şonça bol. Sen sanyma gara saçyň agyny, sen saňaman görüngen monça bol. Biz hemmemiz şatlyk üçin dogullyk, şoň süýnem geçdik ynha şonça ýol. Şat günleriň köp bolmagyna gynanma, şat günleriň bolanda monça bol. Goňşyň gozgamy, göçmesin goňşyň, goý öçmesin, sen ölçermi oduny. Ayaklaryň äçek, ädimin äder, göreşlerin görjek zatyny görer. Şoň süýnem silýüdiňe dünýäni, özüň hakda, goňşyň hakda pikir et. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýänine şükür et. Diňe şatlar, şowgunlar hemmemiz hemra bolsun. Köp sağ tegelle odan sesin bilen goşga tapdyran üçin biziň hemmemiziň muştagyň diýsen gowal beren gepleşimde de çakylmy kabul et gelen üçin ýene bir gede köp sağ bolsun aýdýar. Hemem biziň tanışylar gepleşigimizde ýakynan ýardam berýän deňse taýsyn. Katmer kafemiz bize ýardam berýär we size ýöriýte tüýjülük sowgadyny ogradypdyr gutlaýar tüýjülükde görşelim. Katmer kafemizde ýene bir gede köp sağ bolsun aýdyp tanışylar gepleşimizden bu wedek tany geçip gutarýas. Inni tanymyza duşýança hoş sağ olun. Sağ olun.